Hemä salam ildeşler bugünkü videomuz Edirne şäherindäki Balkan we Osmanly söweşlerinden galan bir köçede ýoluň ugrunda gylany mezarlyklar zatlar bardy ony siz bilen göreris. Şu arkamdaky görşüňiz ýaly Osmanly imperatorlygyndan galan 1912-nji ýylda başlan söweşler dört döwlete Açan söweşlerinden biri Edirne merkezi bolup, o şu taýda görşüňiz ýaly esgerlere ulanylan öňki döwrüň tanklary galan puşkalary gel ister görse göreliň siz bilen birlikde. Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. Hey, you gave me roses, set me apart. All I felt was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight. But you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Hmm. Think it better when I swear. Follow you no matter where. Think it better when I swear. Follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna admit I'm better on my own, better on my own. Mm. You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. Cause I don't wanna be, I don't wanna be, hey, like the wanna flee. Görşüňiz ýaly bu ýaşok soldat puşkany dolduryp ýatyr, zaprawka edip ýatyr. Bärde mezarlyklar bardyr. Ýöne bular näme bilem ýok. Görşüňiz ýaly öňki döwürden bolma tanklar da tank hakyky. Ýöne manikeni toplary bardyr bärde. Maniken ýasalynan hakyky tanklardyr. Manikencikler. Görşüňiz ýaly bärde mezarlyklar bardyr. Öňki döwründen galan mezarlyklar. Saçly İbrahim Efendi Hazret Ali diýe. Çünki köçäniň ortasynda öň ölen ýerinde mezarlyk tapmandyrlar. Ölen ýerinde gömüp gidipdirler. Ýa şu taýy birazjyk 3-4 sany esgerlerden ybarat bolup, bärde bir ýoluň ortasynda galan öňde-de bardyr. Şu taýda görşüňiz ýaly Edirne diýýär. Erenler Edirne Ethem Baba Hazret Ali. Hemmesi Hezret Ali ýazýar, näme üçindir ýa bir nemeden galan diýýär. Şu taýda adamlar bularyň zatlary dogan garyndaş nirede nähili bilmeýäs. Adamlar özleri seretýär eken bäre. Ortada bolandan soň kän nesihat beren ýok. Bärdem guýy ýaly bir zatlar bar. Näme zat bilemok. Kümmez, kümmez. Kümmez bardyr, kümmez. Şu maşyndan sonra häzirjik bolaly. Bärdedem bir mezarlyk bolmagy mümkin, bir ulakanrak bir adamyň ýa-da içinde iki-üç sany mezarlyk bolmagy mümkin, çünki toçny bilemok näme barlygyny. Hawa dostlar görşüňiz ýaly bu günlükçi wideomyz budur. Edirne kän ulakan şäher bolmany üçin kän wideo-da çekip bilemok, uzyn wideolar hem çekip bilemok. Mundan soň belki-de uzyn wideolar goýarys, hepdede bir wideo goýýandyr. Öwrenişýänçek daşarda ilkinji wideolarymdyr, üçünji wideom daşarda. Nesip bolsa öwrenişeris onda näme, indiki wideoda görüşýänçek hoş sag boluň.